Salam, gülmet Şükür bolsunuz. bu özün gowmy? Ha, Hawa, maň göstersiňmi? hawa sağlam gowy. Naushnik barmy? Okay, so naushnik bar yana telefon zaryatda dur, men sesim gowuşdan okha. Raç echo diýär. Men soň nämäni bu videony YouTube'da biram TikTok'ta goýan, onuň ses gowy eşdilsin diýip aýdýan. Ýok, erbetde ses. Ses erbetde. Okay. Yes, so gaty echo bolsa men nämeşe naushnik tarp bilýän. Okay. Alp bilýän. Men Just let me know. günä mendele. Men geçen gezegem bir waraz diýip bir jeýimiz bilen şoň ýaly online podcast edenimizde ona da diýmek ýapdym çykdyr. Naushnik bolsa gowy bolar diýip. Ýana şu wagt gowy eşdile. Nämede. Хорошо, бар. Hazır gowy ses diýip. Trawaş edip ýazyp duruň. Ejza adamlar bir bizem eger minus bar bolsa düzelder ýaly. Size biri boldumy Cennet? Boston'da şu Hawa, bir wala şu wagt, dogry. Bizde saat 10 boldy. Sen Amerikan o ucunda, men bu ucunda da. dogry. Hawa. Aramızda, Men Türkmenistana ýakynrak hawa. aramızda samolyot bilen 6 saat var. I know. Siz yaman daş bolýarlar. Washington Washington taraflar. Şoň üçin bize adamlar yüz veren siz daş bolýanyňyz da diýen türlü festler gelen bizden. Ja, normal. Просто daşlar. Awa daşrak bolýar. Okey, şu wagt 30 adam töwerek ýygnandy bizi dinleyen. Ata girip durarlar. Başta bugün temamızı aýtjak. Temamız Amerikada oku. Oku nähili gelip bolýar, nähili ýollary bar, правильно? Şo zatlar hakynda bugün gürleşer. Dogry, hawa. Başta onda sen bilen başlasak özüň hakynda aýdyp berseň, sen kim, nirede, näme diýen şu wagt. Okay. Yani men adım Cennet, men şu wagt Boston'da doktoranturany okuyan, yani research ve esasen immunitiyet hem de genetika datlaryň research'ini etken. Men Harvard Üniversiteti'ni okuyan ve şu wagt 2-nji ýyl talipim. Yani men özüm US birinji gelende flex çalışmakda tamasy boýunça geldim. Soň Türkmenistana etdim, mektep oturdum, soň ýene berk geldim. Yani men pikirimçe şunki efir gowalarsa men hiç Amerikada okum üçin tölemedim ve bir näçe mowut okumaň usullary bar edi, paýlaşasym bilen ve şonda sorularymyz bolsa men pikirimçe gowy näme paýlaşyny täkdirim. Peýdaly. Efir hawa peýdaly barar diýip umytlandım. Okey, tanıdık sen sağ ol. Patpişiklarımın köpüsi geçen biz başta 2-3 hepden Germanya'da okuw barada bir gürleşipdik. Rupta Consulting diýip firma bilen. Şonda maňa gatken spros geldi. Eger Amerika hakynda okuw barada aýdyp berseňiz diýip. Şu wagt patpişikler aşakdan ýazýar. Şonu bir aýdyp geçen patpişikler aşakdan ýazanyňyz gowy zat ýöne okap ýetişemiz. Şoň üçin aşakda sağ tarapda aşakda soru işareti var. Şo taýda вопросительный знак var. Şo taý ýazsaňyz men güni Jennetde sorarım. Atak paka biz aramızda gürleşer. Soňunda efirin soňunda da patpişiklaryň soralaryna jogap berersiz näsip bolsa. Okay. Flex bilen geldim diýdim. Näçinji ýylda? Ondan başta gelmene ýyl boldu. Soň uniwersitetler şolar bir aýdyp bersen. Okay. Yani men Flex'e taşırımda Aşgabat boyunca taşırdım ve Aşgabat boyunca şu ýyl 2 koçy alny o ýerim 2014-nji ýylda eksamen taşyrdyk, 2013-nji ýylda da Amerika geldik. Flex maksatnamasy 10 ay ve awgustda gelýär we iýunda ýetinde aýtýarsan. Şonu men Buffalo diýip bir şäherde ýaşadym, o New York ştatynyň Gunwater tarapy bolýar, ýani Niagarska vodopady ýakyn bolýar. Ve şonda mektebe gittim, üniversitede mektebe oturdum. Buffalo'da soň Aşgabatda 20-nji mektebe oturdum. Şu döwürler men intäken Amerikanyň hakyna daja fikrim edemokdym, okumak säbäbi Amerikada okuw gatygymmat we özüme şeýle orta gatlak masaladan gelýän şeýle men hiç ömrümde fikir etgörmedim, ýani Amerikada okumak maňa men jüýüm ýetermi Amerikada okumak meniň haklarym galyňmy enough, right? Ondan ýana soň köp zatlar öwrendim. Soňky mektep ýylymda men bir Education USA diýip bir programa bardy, ýani olar Amerika imенно okumak taýýanlar
ve TOEFL'mi eýämen US'ta kam alypdym. Diňe SAT'mi alysam SAT'ni alym ve şo dowrlar köp üniversitetlere taşdyrdym we Iowa'da bir üniversitede full tuition scholarship aldım da we şoň üçin şo Eee, full tuition diýäniň full scholarship ýani bonus stipendiýaly gazandym da. Hawa, full tuition demek yani pony okuň ýapylýar we daşyndan şu Education USA'da ýene de başga top-up scholarship bardy. Ol jemi $20,000  2 ýylyňa we şu $20,000 men birinji 2 ýylymyň ýaşaşyny ýapdy. Pony hem kitaplarym, strafowkam, hem zatlar ýapdy da. Soňky 2 ýylynda da men oşa başga stipendiýalar utdym, işledim, ýapdym da. Indi bärde üniversitede gireninde bärde wagtyny girdiň, Türkmenistandan taşyryp geldiň. Hawa, ýani birinji Waldorf Üniversitede giremde undergraduate ýani bakalavr üçin men Türkmenistanda tapşyrdym. Türkmenistanda SAT'den alamsaň primärne mart aýlaryna tapşyrdym. Gaty stressful ýagdaýda säbe hiç sistema düşünmekdim. Anam kynda da ýani bilen okar ýerde okarsaň näme dersiň. Ýa-da random maňlaýym çuwdy men şu üniversitetden polny stipendiýa atmak many ýeti säbe köp üniversitetler şeýle 80%, 76% berýärler. Даже şoda polny ýetmeýärdi. Men hukman şu 100% gerekdi. Indi şunday edeli meselem köp adamlary gyzyklandyrýan sonra başdaky stepler, başdaky ädimler Amerikada okumak üçin başdaky ädim näme bolmaly, näme bilen başlamaly, plus bärde full stipendiýaly okumak üçin haýsy ýollara başvurmaly. Şo zatlar bir nüanslarny aýtyp bersen. Okey. Yani nämeden başlamaly? Birinji başlamada men pikirimçe iňlisini hukman bilmeli. Amerika iki usulen gelpele yara iňlisini öwrenme ýa-da bakalavrat ýa-da doktorantura, magistratura okumana gelpele. Iňlisini okumaga gelmeň maňa konsul düşünürşine görä viza 50% bermek şansy bar. Yani 50% ýok diýerler, 50% bor diýerler. Yani Amerikada dil öwrenmek gaty gymmat. Exactly $10,000 başlanýar ýa-da prosta dil öwrenmek üçin. Şoň üçin men diňleseňiz, men hemeşe berem maslahatym hukman Uja Türkmenistana kan dil öwrenin, TOEFL alyň, üniversitede gelen bärik F1 viza bilen üniversitede gelende. Şo başga step, birinji stepler şo. Yani TOEFL ýa-da IELTS egzamlaryny taşyrýan. Ana her üniversitede bagly näçe skoryň minimum bahan bolmadygy, ýani köplen şo 80 bilen 100 aralyk. Näme, men birinji okan üniversitetlerime 85 gerekdi, men şeýlerak, ondan Harvardda meselem 100 gerek. Şo aralykda skor alýaňyz, soň stipendiýalar tapşyrýaňyz we şeýdibem viza tapşyrýaňyz we gelýäňiz. Esasy da ýene şo iňlisleri, soň esselaňyz, transkriptlaňyz şolary değişdir. Düşündüm. Значит, stipendiýa şol alan balyň bilen balyňa değişdir. Eger ýokary balasaň stipendiýa alma näme şansyň ýokary. Gowsara. Ene TOEFL bilen SAT'ni düşünýär. Yani TOEFL'da prosta Amerikadaky üniversitetler teň anketa seretmek üçin gerek. Ne skажем bir X üniversitet iň pes bal 85 bal bolmaly diýer TOEFL IBT testinden. Yani internet based test. Internet üstünden Amerikan mektepde taşyrýan başga bir ýyl 5-6 ýylda most onunda tap bolýar test. $2 törep bahasy. Ondan taşyraňyzda şu üniversitetler 85-den teň skoryň ýokary bolsa, onda sen anketa seretýärler. Eger 85-den pes bolsa, o daşdan anketa seretmeýärler. Aýdar sen 84 arlyň hem, skorum 85 arat. Şoňa situasiýalarda üniversitede email ýazyp bolýar, düşünip bolýar, ene menki bary bir bal pes, pожалуйста, men anketama seredaýyn. Ýara ýok diýerler ýa-da bor diýerler. Köplen teres bor diýerler, daşy Harvarddan kawaty bir 2 bal pes bolsa, şonu da anketama seretýärler. Ondan anketama seretýärler, indi TOEFL seredip stipendiýa, kanat stipendiýanyň näme reşaýat etmeýärler, näme seredip stipendiýa bermek makul berýärler. Olar ýani şu bahalaňy, başga bahalaňy, SAT bahalaňy hemde onu eger üniversitede okamasa üniversitede bahalaňy, ýa mektepde okamasa mektepde bahalaňy, ona her hilak çarlar rollar şolara gatnaşdyňmy, nähilak çaralarda özüň nähili orun alyp bildiňmi, ýa şu orun alyp bilmediňmi, ýa-da prosta bir volonterlerden meşgullanmasaň şo datlara seretýär, ýani Amerikada okup şeýle Gingstein anketana seretýär. TOEFL prosta teň anketana seretmeginiň birinji ädimi da. TOEFL şert hökmen bolaýmaly. Ýani goşmaça ýanky näme stipendiýa bolar ýa-da olimpiadalarda derece almak şo zatlaryň plusy bar öýden. Doğru mu?
Doğru. Onun iş tecrübem var. Mesela kavra adamlar magistratura taşlayda tabii undergraduate okudu. Sonra iş tecrübemde de süreçler nähili sertifikatlarınız var elinizde. Ana eğer siz undergraduate bir işinizi çap ettiğiniz yani ilmi işiniz barmy şodatlarda süreçlerde ve batı o da boost veri anket aldı. Şuna da. Düşündüm. Meselem üniversitetlerin arasındaky tapawutlar nähili haýsy üniversitetler maslahat berersiň, Amerikada haýsy bölümler gowy, şo zatlar barady bir aýtyp berseň. Bolsar. Tereden men fikrimçe Amerikada hemme üniversitetler gowy, Amerikadaky diplomlar bütün dünýäde respekt edilýär. Esasda aýdy geçesmenede yani accredited university bolmaly. Şu berýän kredisi nationally recognized bolmaly bütün Amerika döwleti boýunça sertifikatlaşdyrylmaly. Ana menim diňleseňiz Amerikada hemme üniversitetler gowy. Wat men şu öz pikirim. Ahir üniversitetler gowy. Prosta kaýberleri has gowy säb üniversitetlerin pullary kan we ol ýerlerde mümkinçilikler kan bolýar. Ýöne şeýle seretseň Amerikada okup bilim gowy, ýokary okup gaty gowy. Şoň üçin haýsy üniversitete girip bilseňiz, haýsy üniversiteden stipendiýa bilseňiz, meňim prosesy gaty begelmeli. Esasen accredited university bolsa, hokman şo bolmaly. Ondan şo sen ine haýsy ugrundan okumaly. Ina bir tricky question säbini şuwatlar gaty köp ütküşmeler bolup dur. Men özüm bilemok haýsy ugrundan okumadan etsinmäden säbini gaty köp ütküşmeler bolup dur. Ederişme artificial intelligence denýär, şu ML denýär. Hemme sferde ütküp dur. Diňe bir näme yani IT finans, business. Hemmesini. Exactly. Biologiýa tili ütküp dur. So men şoňa inta bir dogry jogabym ýok. Şöni siz özüňiz pikirlenmeli säbäbi men pikirimçe education systemim azrak ütkär we imene haýsy skilllerin gerekligi belli-de. Ýöne Harvardda bir gurulňa gatnaşdym, şonu diýdiler. Ýani indi näme skilllar gerek bolar? Indi geljekki skilllerin gerek skillleri adamlar bilen işleşme, okuwlylyk skillleri. Ýani indi sana coding ya da ana data analysis oňala gerek bolmandyk biler. Ýöne sen satyp bilýärmi? Informasiýon gowy, luboy bir produkty satyp bilýärmi? Ya da adamlar bilen nähili sen adamlary manage edip bilýärmi? Ýani şu HR skills, sales, luboy sektorda satyp bar da biologiýada da satyp bar. Näme satýas, derman satýas. Şu ondan ya da luboy ýerde satyp bar da karaşy satyp bilmek bilip şoňa. AI'da emotion bolman soň höwäs bilen düşündirip bilmeýärdi dermany näme diýip täsir edýär. Ol bir robot bolan soň kaka başyna ol instructiony sereden ýaly, prosta instructiony aýdyp beren ýaly bolýandyr. Adam bolsa sağa geçer, çepe geçer, bir şekilde düşündürüp satış eder. O doğru aýdýan. Şu tarapy doğru. Значит, adamlar потихоньку adamlarla araşdyrmak meselesinde belki de men eşitişim AI'ları manage etme meselesem şu at näme diýär, yani AI belli bir zatlar etse şolara manage etmek gerek diýär. AI'ya doğru ýa-ni näme bermek gerek. Komanda vermek gerek. Значит, şu zatlary öwrenmegen belki näme bolar? Oň ýanda doktor meselem. Bilmem, belki ileride şu bolup bilermi? Sen öz pikirin. Meselem häzir hirurglar bar, operasiýa edýärler. Bu düşün hirurg robot bolup bilermi meselem? Näme pikir edýän şu? Uja hirurgiýada köp robotlar ulanylýar. Säbe käbir organlary robot has precise dikip bilýär ýa-da has precise vibes bilýär. Men pikirimçe hawa şu aýdyşmarak hemme sferalar artificial intelligence inin goýgoşulýar. Onuň prosta haýsy ýurtlara birinji barmagda, meselem Amerika ýurtlary ýa-da develop ýurtlary birinji artificial intelligence introduction uja hemme ýerde ulanýar we köp başlar hem automation berde bolar. Emma bilen başga ýurtlarda inta automation gymmat, şoň üçin inta kan phone replacement bolar diýip düşünmek. Ýani gaty interesy da hol salasalar, näme men Harvardda okat men işsiz bolarmy diýip kawat pikir kellemegeler. Hem mesela eger men iş tapmak kyn bolsa başgalarına nähili kyn bolar. Ýani şeýle soň özüm köçürýän ýagny muň ýa-da stres edip anxiety girene degen oksa we inta näme belli de onuň hokman adamlarda iş bolmaly ýoksa bolmaýar. Esasen Amerikan halky üçin olaryň iş bolmaly, girdeje bolmaly. So hokman bir zatlar
tapılar ve şoňary daşyndan Luboy bir okanlydan daşyndan şu adamlarla isişmek okuyup barňydy. Teminleşdirip sen has bolýar ýa-da Doğru. Bilen her adamın öz höwes edýän sferasy bar, конечно. Ýöne ýa-ni AI'ň ara girmegi bilen o höwesler belli bir nemede nukdarda birazcık döwüldi. Потому что käbir zatlar men güýçli hirurg boljak diýse ýa-da bilemok güýçli bir power boljak diýse men pizzeriýada işlän wagtym elimde adamlar işlän wagt käwat keselleýärler, käwaty yanlış edýärler. Men diýädim, sizin ýeriňizde robot bolsa has bolardy. Programmasyny girýän hiç giýje almak diýip ýadadym diýip zat ýok diýip. Hava. Doğru değil mi? Hava. Anam, şeyle sen eğer hem de işler automated olsa otomatize geçilmesi yani kompüterleştirilmesi ona belki bizden durmuş mu da mahtatlaşır. Belki bir has kreatif saatler bilen iş kullanırız ya da has gowu soruları sorarız. Doğru. Saglaşaýys. Indi meselem diýeli häzir Amerikada okamak üçin adamlar şunu diýär. Yani böyle İngilizce yani berde adamlara kömek etip bilecek mesela i20 ýaly zatlara uğratmalı bolýar. Şoň bilen baglanşykly video goýanymyzda belli bir firmalary maslahat beripdilersiňizmi ýa cennet bize kömek edýär o temalarda da diýär. Mene özüňiz soral diýdim. Mesela anara bir neme priglашение uğratmalı bolýar. Şo zatlarda nähili? Okay. Mesela Covid döwründen sonra i20 polny elektronla geçdi. Yani üniversiteler ön physical copy'ni de uğratmalı bolýardy. Poçtukdan poçtansy bilen gelýärdi şu bir de şeýtiklerine. Ýöne inne Covidden sonra inne prosta elektronny uğratýarlar. i20 näme zat? Şonu bir aýdaly köp adam bilmeýär. i20 haçan berilesen, haçan sen üniversitede girýän, stipendiyam alýan we şu üniversitet sana şu çakırlıklar bir daçary i20. Şu i20'ni sen alansoň sen viza, şu dokumentler hokman barmaly ýoksam i20'siz viza berilmeýär. Studentski viza baramasanız. i20'da bunu gorkadyr. Yani sizin goşýan puluňyz, sizin ötürejek puluňyz, stipendiýa we şu taýda servisden bir departata onu da töleýäňiz we servis diýmek bol Amerikada okuwçy okmana siz registrasiýa geçirdiňiz. Şo nomerym bolýar. i20'de. Eger i20 ikavenýada birinji tarapa üniversiteden töleýän pullary onuň edirgatlaryny da şu haýsy pullar tölenirli, stipendiýadan haýsyn sen töleýän. Eger şonu hiç hilak yani kemçilik ýok bolsa, pul kem bolmasa, size köp öňçi viza hokman berilýär. Eger de sizin şu taýda kemçilik görkezilse we siz başga finans gorkos bilmeseňiz, başga biriniň bankasyny şartlaryna ýa-da birside töläp bilmese datymyz, onda şonu kynrak bolýar viza siz gowy düşünürmeli bolýar. Näde siz okuwy yapıp bilersiňiz, ýani şu okuwun pullaryny. Şu i20 bilen sebisledeniýe barýaňyz, sebisledeniýede soň şoňa seretýär we şoň baglykda da viza berýär. Inne bir gowdat Covid kan gowdatlar getirdi, kana bir taýda ýani bir gowdatlaryň biri hem elektron i20 täbini araşyp oturmak gerek da poçtadan sen i20 gelýän prosta emailden uğratyar bolýar. Ansat eger özlere alyp bilýär da значит ordan eger isleseler. Doğru. Aha, okey. Berem şöyle bir zatla bizim studentlarımız mesela gelen wagtlarında birazcık finansiv tarapdan nemedip işe girýärler. Hem işleýärler, hem okuýarlar. Şo taýda mesela işlemegiň okuwa nähili ziýany bolup biler ýa-da ikisiniň balansyny akyp bolýarmy? Nähilrak şo balansy azawat etmeli şo zatlarda bir. Gowsara, ýani men özüm o döwürlerden geçdim. Amerika başta gelende ýa-da prosesden tutun sana hepde 20 saat işime ruhsat berilýär. Ne şu taýda wajyp bilemezler. 20 saat sen ýerde işleplen ýa-da üniversiteden özüň işleplen, Luboy iş edip. Ýa-da 20 saat sen öz okuyan kursuňy degişli zatlarda işleplen. Onuň üçin ýene spesial başga bir dokumentde taşyrmaly. Ene işden diýip düşünýän, esa käbir okuw odyan kyn bolmaýar. Esasen 20 saat tapylýar-da 20 saat işlememe täýersiň okuwny gatçysyň 10 saat işlepýär. Ve men maňa gaty provizor men birinji şeýle kuchnyada işledim, kyn boldy hem. Ýani men soň kuchnyada işlenim üçin maňa köp free meals gelýärdi. Ýani men nahrymdy. Ýa-da gowul hawa. Onda men joralama metrýärdim. Sen özüm kuchnyada tipi näme şu men
vaxtlar oturuyordun okusların kartını scan etken bolup ondan zorlarım şeyler geçýärdi. Soňra benefitleri var ha. Yani son ikinci yer men kuchňaga kynalýatsa kuchňada öýşse edip bolanok ona arastarma kömek etmeli kawaty bişirme kömek etmeli wapşe prosta okuwar dep kırınma wagtda sama men şu has kompetitif işlere taşıryp başladım. Yani bibliotekada biblioteka rol işleme. Onun hem bibliotekada işlep sebäbi bibliotekada işlemen yani oturup işlemek yani son kompetitif soňra işlerde işlejek bolsaňyz biblioteka baraň şu taýdaky leadership bilen tanışan bolan guruluşyň kitaplarını request edin, kitaplarını okuyan diyen. Yani siz tanısınlarsa başka da 50 adam söyleyecek taşırı. Şöyle anketan oranı bazı da başka adam alalı işi deyip fikirlenir ya. Son içilim ben bibliotekada işledim. Ve son ikilim ben işte en qova yukarı aylık töle or sağadını töleyen biri işlerde olam ahranik olmak. Yani security. Son ikiline de ben security oluşu da bitiyor sofa. Ve hiçler aruzan dadın yok. Prosta ulakan lampanga iyi elinde. 100 tane açar böyle. Şangulan. Ve üniversiteden maşinle sürüyen. Ol kampüste bu kampüste. Yani men üniversiteden qatığı odasa bir da daşargat soğuktu son men bir maşinin aynısı doğulu da niçayna sürüp barayakam. Sonra da ma hissettiğimler bular hissettiler kanı maşinde düşünyaz. Dice Kanada'da Amerika'da şunlar adam karşılık koptuğu şeyler esasat şu özyanmışsınızda boynasanız ve bakışla sorarsanız köpünç günahında. Mesela diyorsan kendisi de sizden şu an pulunu zaten sorup durmayalar da sonra ödür fix ettiler. Doğru. Kardeşe, yani ben İsa'da olan ben fikrimse en qova vaxtların bir olursa ve bırak pulgaliya bıram öyle içiniz patron nokta. Doğru. Значит, bir taraftan kıynarak böyle yani finansawy özüňe de kömek bolýar-da. Hava nasıl bir adam qatık bu kömek bolýar hava. Bu üniversiteden öz berýän sagady. Bu legal bir zat orada mı? Hava. Men käwatı görýän gelýärler okuw zady bir tarapy 24 saat diýmeýin de gidýär bir 18-20 saatlap dordaş uberi edýärler. No okuw biraz galýa. Şo taraplary конечно. Hava men fikrimçe ansat usul gözlendi. Yani ansat usul üniversiteden özüni işlemek. Şoňa şu bibliotekada işlejek bolan ýa-da şoňa ahran olýsa. Ahran olýsa gatawdy sebäbi akşam işe de 4 saat çok. Ondan proses efendim guruluş ayla normalde bütün üniversiteden içinde hem gaplar yapıp mı yapıp da meşguliyetler ösredip. Dice karan ansat işeden siyasete hadir nirgani işlejek olsanız fiziki ya da ýalňyz sebäbi agrifta hem ala salaka praktör yani iş agar ve okudan izah sisteman follow edip sepenceler otup şeyde durmuşsun anlatıştırmak mene şoňara Gaty doğru. Menem şuny maslahat berýän, menem gören zatlarymy paýlaşaýyn. Mesela adam okuwa geleli boy bir okuwa tapady ýok, bir bakalavra ýa-da kolleja gelýär, bir soňlugy bilen elinde hüner bolmaly adamyň. Ýöne конечно, finansiv tarapdan kyn bolmagy mümkin. Ýöne balansy edilse, ýani sen diýişiň ýaly 4 saat, 5 saat, допустим 6 saat bolsun, işlense, ýöne okuw okulsa, belli bir определённый wagtdan soň 2 ýyl, 3 ýyl, 4 ýyldan soň adam öz hünerinde işläp biljek. Şunu compare edip bilen aklar. Mesela bular gelen adamların köpsen diýmen, şu işleýänler aýdýan 4 ýyllap dordaş edýärler. Ol bolýar düşünýän, şo bir wagtda mesela men adamlary görýän dastavka edip Türkmenistana pul öwredýärler maşgalasyna. Hem olara neme pandешкеден hem özüm bärinde neme deýin. Ondan käbir adamlar prosta men işläp giderin diýe. Men şonu diýinden ýalňyş görýän. Bir okuwa geldiňizmi? Конечно, kapitaliň işlemek gerekýändir, finansawy gerekdir. Ýöne öz hünäriňe ýetip bilsen 3-4 ýylyň içinde o dordaş edip ýören has köp işler bolýar. Ýani nemäň edip bolýar da karýeraňy gurnap bolýar. Ve ol başdaky конечно stüpenka şeklinde dordaşym gerek bolar, Uber itsem bakarhanada da işlemek gerek bolup biler. Ol problema ýok. Ýöne şonu peribarşy etsem we pişe geregiň üstünde normaň üstünde işläp men maşgalamada ugradaýyn. O zatlar 2-3 ýyl sabr edilip has gowy derejelere gelense has gowy işlerde işläp has gowy aýlyklar alınarmy diýen men. Şo zatlary edilse has gowy bolarmy diýen. Doğru diýen. Hava.
Hawa sa Amerika'da aylıkka tuğu esasen diplomum varsa onun her yıl serediler ve her 2 yıldan işin saçlayan aileniz has yokurlandırması için. Men fikrimçe hawa şoňar hukman diplomada elinde alın hukman ýadýda soň uşa pon işleplýärdi. Ve OPT pırdata ona işleplýäňiz. OPT var. Onun mesela ýanky sen diýişiň ýaly. Mesela bizim Seattle'da da var, New York'da var, Chicago'da Türkmenlerin belki başka ştatlarda vardır. Non-profit organizationları var. Türkmenlerin mesela bizim berde Oasis Foundation'ımız var. Ve şoňa men wasnawny studentlary diýen, gelin kiçiräjik märekelerde mesela Nowruzda, garaşsyzlykda, başga zatlarda rol alın. Foundation'ın adından hat alın, şo non-profit organization'da volontör bolup işledi. Ene bir zat, bular ileride professiýalaryna, ondan soň başvurjak nemelerine, ýa-ni scholarship'larına kömek etjekler. Şoň ýaldyňyzlar üns berseler adamlar, ýa-ni okuwçylar mence has bol ýani. Ýa-da kollejda, universitetde bolýan eventlerde volontör bolmak, indi sen has bolýan o zatlary. Has peýdaly mykadýan, dogry dälmi? Doğru. Hawa. Şu hukman üniversitede watyňyz her kirek eventleri etseňiz, üniversiteler size sponsor berýärler. Men bir näçe event organize etdim we üniversitet pulny töleди şu eventlere. Sonra şuratlar Harvard'a girmek kömekçi. Sebäbi näme meselelere leadership, team building, event management şoňa human related skillslar hukman kemendişdirmelde we üniversitet Amerika'da esasen üniversitetler gatygy sebäbi hem üniversitede pul var, olar aktivni hususlar gowarýarlar we pejerşke berýärler. Aktivni okuwçylar awa diýişiň ýaly leadership edip biljek, event organize edip biljek adamlara has köp üns berýärler. Belki kiçiräjik grantlary bardyr. Bilemok. Şoňa ýaly Hawa. Poddeşkalary bardyr. Gat peýdaly boldy. Indi aşakda soralar sorapdyrlar jendet. Geçen töwelemi bu gezek sorak sanymyz gatken. Birinji sorak bilen başlaly. Harvard Medical School physics diýämi? MS bilen geçip bolýarmy? Research bio related bolsa diýe. Okay, ýani masters bilen PhD işlek bolarlar. Masters bilen PhD işlek bolarlar. Hawa, ýani Amerika'da PhD programmalara taşırmak için masters degree wapşe gerekdir. Esasy gerektir bakalavriat we research experience. Şolardan bolsa, dostlarda şolar requirementler der, şo gerekli datalar bolsa, soň taşyryp bilen geçip bilen hawa. Ine eger siz bir PhD programmada bolup, ine PhD'ni transfer etjek bolsaňyz, ol köplenç bolanok säbe research üniversitede işler. Yani sizin alıp beren ilmi işiniz, siz şonu özüňiz eýişir getip bilmeýäňiz, siz üniversitede resurslaryny ulanyp şu ilmi işletmäňizden soň ilmi üniversitede alýar. Yani siz özüňiz programmaňyzy şaşyp bilýäňiz. Köplenç täzeden başlamasyňlar bolýar şoňa ýagdaýda. Program. Bunu birinji ýyldan. Ikinci soru geçeli. Thank you. İkinci soru. Türk'te 4 yıllık hemşirelik okap Amerika'da işlep bolýarmy ýa-da okuwy dowam ettirip bolýarmy? Hemşirelik nämedigini bilýär, doğrumy? Yok, bilemek. Hemşirelik nursing. Okay. Yani Amerika'da nursing adrak, yani Amerika'da medical field'da deşidatlar ütgeşirak bolýar. Nursing hem de medical doctor ýa-da dental doctor şu üçsini şuňça işlejek bolsaňyz, eýem bir ýerde okap diploma bolsa, Amerika'da bärde certification geçmeli. Mesela men medical field'da goýuşýan, şonu aýtyp beren, medical field'da siz hokman Amerika'da rezidensiýa etmeli bolýar, ondan 2 sanalyk egzamenden geçmeli, step 1 we step 2. Şu egzamenlerden geçip cover doktorlara fellow etýäňiz, Amerika'da research etip bilýäňiz, soň rezidentura taşyrýanys we rezidensiýa bilýäňiz. Edil nursing'im, edil şoňa medeşrak, nursing license alýanys US'da ve belki de ve nursing Amerika'da bir näçe levellar var. Cover nurser edil doktorlar ýalak prescription ýazyp bilýärler, cover nurser doktor ýanynda bolman polny spesialiste seretýärler. Edil şoňa özleri bir karara gelip bilýän derejede nurser bar da doktoruň kömegsiz. Ana şoňa derejelerde her hili nursing haýsy level edişi sizin karýeraňyz bolsa, şoňa bagly hem lisens almaly bolýarsyňyz. Şoňa Amerika'da yana belki ismenelerde 25% doktorlar da şuurda okan doktorlar. Şonuň üçin eger de şuurda okanmasaňyz gynanma, bäde
size şansken esaslar şu step egzamenlerinizden geçmeli. Fellowship'ınızdan mı, research experience'ınızdan mı, üniversiteden match edip biliyorsunuz. Doğru. Jerry anlamadı ama. Jerry. Neyse. Şimdi bu mesela biram şuna bellek geçeyin. Yani üstüne biram İngilizceleri gowy olmalı men bilişim. Çünkü her medical nemede mesela dental olsun, abortion olsun ya da nurse olsun özlerine değişli belli bir sözler var İngilizce'de. Hava. Mesela Exactly. regular English bilen onları denk değil. Onu üstüne mesela berde de mesela men özümü aydıp bilýänem bolsam doktora gidende käwagty translator ýa-da переводчик gerek bolýar maňa. Çünki käbir sözlerim ýa-da käbir keselleriň diýeli ýa-da başga zat bermanlaryň ýa-da şu aýdan wagtym yok garşylyk. Onu neme öz İngilizce bilen perewod edip bolmaýar-da. Hava. Şoň üçin İngilizce bilmeklerim şert. Eger niýetlerinde barsa şu wagtdan İngilizce öwrenmekleri hökmen ýagdaýda gerek. Yes. Exactly. Indi bir ýene soraktır. Haýsy inženýerlik uğurlary Amerikada iş tapmasy aňsat industry engineer bölümini düşünýän okumak üçin dipdir. Hava, men fikrimçe engineering ahly uğurlar Amerikada gatygy iş tapak. Engineering wapşe bütün dünýä boýunça prestižne karierlaryň biri säbe iş tapak engineerlere kyndyşmaýar. Meselem aýdary siz civil engineer ýani şäher guruluşy boýunça okudyňyz. Amerikada guruluşy kanitde esasen men şu Trump'ın geçmeden men fikrimçe guruluşy berdi köpürme mümkin. Şoň üçin civil engineering problemede biomedical engineering wapşe problemede säbe Amerikada biomedical technika degişli datlar köp öndürilýär. Medical engineering şowurdat ýani şu hirurgiýada işte önümler ýa-da başga önümler aparatlar. Ýani engineering okasaňyz men fikrimçe siziň durmuşyňyz normal bolar. Adrak engineering kynrak okumak säbe gatyk fizik hem de math sapaklar almaly bolýanys. O foundational bolsa ýöne men fikrimçe şu kynçylykdan çekinmäse Amerikada okul wagty gatyk podдержка ýani kömek kanwanyada professordan özür kömek studentler kömek we köp kömekler mugut ýani siz başdan söylemek gerekde bolýarsy. Thank you. Yine bir iki sonra göreli. Son cennetim men nemesini koyup Instagram sahipasyny son primo öz bilen görüşüp bilersiniz. Tak. Diplom beren işte Amerikada geçen ýa-da tak. Xitayın diplomu bilen Amerika okan uğrundan işlap bolýarmy? Okay. Amerikada diýjekdim. Xitayın diplomu bilen Amerikada okan uğrunda işlap bolýar. Mene şoňa alarak ýakynrak bir soraw ýa. Okay, ine bu soraw, unique soraw. Ýani skaşym siz Xitayda ýani medical fieldde değişdir bir zat okamasan nädip US'de işlemeni. Ine ol adrak kynrak comparative ýöne muňam çykarasy bar. Siz işe taşyrýaňyz, iş taşyran wagtyňyz şoň ýani H1B visa sponsor etýän işlere taşyrman bolýar. Ýani şu kompaniyalar daşynan outsource etýärler-de işlerini daşyrýardy okanlardan besede iş vizasyny uğratýarlar. Şu iş vizany çykarasy ýa-da şunak ýani şu çaklyk bilen siz araýaňyz, soň viza alýaňyz we Amerikaga gelýäňiz. Ýene edip bilseňiz, okap bilseňiz men pikirimçe Amerikada okasaňyz adrak diýip düşünýän sebäbi ýani bu kompaniýalar daşary ýurtdan outsource etmenkäler hökümeti suudet bilmeli ýani şu Amerikan tapylmady ýa-da Amerikada ýaşaýan adam şu işi tapylmady. Şonu diňe şonu şu iki kategoriýany suudet bilen soň olar daşary ýurtdan hünär almaga ruhsat kazanýarlar-da hökümet taýdan. Şans hava. Şans adrak ýöne oňal etkilenlerim bar. Düşünekli. Okay. Okay Cennet berde yine SAT bilen TOEFL hakynda soratdylar. Cennet onu aýdyp geçdi. Onu täzeden men yine wagtyňyzy alyp oturmaýyn. Onu YouTube kanalda goýjak. YouTube kanalyň ady Türkmenin USA diýip girseňiz çykar. YouTube kanalymız. Cennet köp sag bol wagt aýranyň üçin. Men 100% bilýän şu adamlaryň soralary gatykän şu wagt. Ýöne biziň hem wagtymyz çäklirak. Şoň üçin men sen Instagram sahypany goýarym. Ondan soň adamlaryň soragy bolsa premoy senden sorar ýaly. Köp sag bol wagt aýranyň üçin.
olun. Aba. Size de köp köp. Yine Okey. de neme bolsa, temalar bolsa bu düşüm yine gepleşip bir Var. neme ders, yine devam Nasip eder. olsa. Nasip bolsa. Okey, inşallah. Aba. Var. Okulunda Aha. üstünlük. Canın Sağ sağ olsun. olun. Köp sağ ol. Okey. YouTube Okey. YouTube kanalımda paylaşacak bu Okey. 3-4 güne nasip bolsa. Hem Nasip YouTube'da olsa. hem TikTok'ta. Okey, awesome. Var. Sağ olun, Sağ olun. Gülmet. Aha, yaxşı Bye sağlıkta bye. görüşelim. Sağ olun. Okay, bye.